Salam, hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adyndan belli bolşaly, bu kanal sizi gyzykly we peýdaly maglumatlar, faktlar we wakalar bilen tanıştyran kanaldyr. Şu kanalda goýulan videolara tomaşa etmek bilen wagtyňyzy gyzykly we peýdaly geçirersiňiz diýip uly umyt edýär. Kanaldaky maglumatlara peýdaly diýmegimin bir sebäbi de bu berilen maglumatlaryň ygtybarly çeşmelerden toplanmagydyr. İlki bilen şu günkü mawduğa geçmezden öň men siziň ähliňizi, şu kanala agza bolmagyňyzy, like basmagyňyzy we başardygyňyzdan bir sany tesbir etmegiňizi uly haýyş edip soraýaryn. Onda näme? Agza bolup like-iňizi basan bolsaňyz, geliňinni şu günkü videomyza başlaýyn. Bugünkü videomuz edebiýat hakynda bolar. Bilişimiz ýaly, taryhdan şu güne çenli her türlü mawduklarda müňlerçe edebiýat eserleri ýazyldy we şol ýazylan her bir eser okuju tarapyndan uly höwes bilen okuldy we tesbir edildi. Olar hakyndaky çeper filmdir, teatr oýunlary, taliplerdir we mektep okuwçylary tarapyndan gurnalar saklalar, tomaşaçylar tarapyndan uly alkyşlar bilen garşylandy. Şol ýazylan eserleriň käbirleri hakyky bolan wakalara esaslanyp ýazylan bolsa, beýlekileri toslama hökmünde ýazyldy. Her döwrüň özüne mahsus bolan meşhur mawzuklary we ugurlary bolsa da, käbir mawzuklar ilmi-dama, uly höwes we gyzyklanma bilen okulýar we tomaşa edilýär. Şol meşhur mawzuklaryň biri de söýgüdir. Ähli döwürleriň we milletleriň şahyr ýazyjylarynyň ählisi bolmasa da, %99 götermeý hukmana suratda söýgü hakynda bir zat ýazandyr ýa-da ýazýandyr. Şahsenem Garyp, Zöhrü Tahir, Hürlükkä Emra, Leyli Mejnun, Sayatly Emra, Yevgeni Onegin we başga da müňlerçe eserler ýatlamana deger. Meniň size bugünkü aýdyp berjek eserim söýgü hakyndadyr. We gynansak da bu eser gynandyryjy söýgü hekaýasydyr. Bu eseri içinizde okanyňyz kändir. Ýöne şol bir wagtda okumadyk tomaşaçylarymyň bardygyny bilýärin. Şonuň üçin goý bu eser okanlar üçin gaýtalama we okumadyklar üçin bolsa bütün dünýä belli bu söýgü eseriniň audio görnüşini dinläp öğrenmeklerine kömek etsin. Esere başlamazdan ol, şol eseriň ýazyjysy hakynda kelam agyz söz aýdaly. Ol ingliz dramaturgy, şahyr we aktyor. İngliz dilinde iň beýik ýazyjy we dünýäniň iň uly dramaturgy hasaplanylýan William Shakespeare'dir. Shakespeare 1564-nji ýylyň 25-nji aprelinde Angliýanyň Warwickshire welaýatynyň Stratford-upon-Avon şäherinde dünýä indi we ululdy. Karýerasyny Londonda aktyor hökmünde başlady we şol aktyorluk karýerasy onu ýazyjylyga bolan höwes döretdi. Shakespeare 18 ýaşynda Anne Hathaway'a evlendi we 3 çagalary boldy. 2 gyz, bir ogul. Shakespeare bir näçe dünýä belli eserleriň awtorydyr. Olardan Hamlet, Othello, Macbeth, Padşah Lear we başgalary agzap bilersiz. Ol 49 ýaşynda Stratfordda pensiýa çykýar we 3 ýyl soňra 52 ýaşynda agyr kesel sebäpli
aradan çykýar. Ömrü gysga bolsa da, onuň ýazan eserleri bakydyr we şu günkü günümize çenli ol eserler okuýjylar tarapyndan uly höwes bilen okalýar. Bugünkü videomuz hem Shakespeare'in söýgü hakynda ýazan iň tanymal eserleriniň biri bolan Romeo we Juliet'tadyr. Bilişimize ýaly Shakespeare aktyor we dramaturg bolanlygy üçin onuň ýazan eserleriniň agla we köpüsi sahnalaşdyrmak üçin niýetlenendir. Romeo we Juliet de hem sahnalaşdyrmak üçin niýetlenip ýazylan eserdir. Ol jemi 5 sany bölekden ýa-da sahnadan ibaratdyr. Wakalaryň bolup geçen wagty we ýeri 16-njy asyr Italiýanyň Verona şäheri. Gelin indi eserin esasy gahrmanlary bilen tanışalyň. Birincisi iki sany ganym düşman maşgala, Capuletler we Montague'ler. Olaryň arasynda uzak wagtdan bäri sürýän düşmançylyk bar we şol sebäpli de bir ýerde garşylaşdyklary desine urşup başlaýarlar. Capuletler maşgalasyndan esasy rol oýnanlardan Lord we Lady Capulet'in gyzy Julietta. Ýaş, oğdan gyz, Romeo'nun söýgülisi we soňra da maşgalasy. Tybalt. Lady Capulet'in doganynyň ogly, Julietta'nyň daýysy. Öý hyzmatgäri. Julietta'nın kömekçisi ve sırdaşı. Rosaline. Ýaşy bolan gyz, Lord Capulet'in ýegeni. Romeo'nun ilkinji aşyk bolan jogapsyz söýgülisi. Montague'laryň maşgalasyndan Romeo, Lord ve Lady Montague'nyň ogly, görmege ýaş ýigit. Mercutio Verona şäher şahzadasynyň garyndaşy, Romeo'nun ýakyn dosty. Benvolio, Romeo'nun dogan ogluny we ýakyn dosty. Iki maşgaladan başga az bolsa da sahnada yer alýan Verona şäheriniň häkimi Şahzada Escalus ve onuň ýakyn garyndaşy Graf Paris. Olardan başga da ruhanylar Lawrence ve John ve farmasevt bar. Capulet ve Montague'laryň arasyndaky düşmançylyk gaty uzaga çekip, diňe olary däl, eýsem bütün Verona şäheriniň ýaşaýjylaryny ýad edipdir.
ve bir gün bu iki maşgalanyň arasynda çykan söwüşi Şahzada Eskalus öz goşunlary bilen basyp ýatyrypdyr. Ve egerde şäherde ýene-de bir sapar şeýle bir söwüş çykaýsa, iki maşgalanyň hem gaty agyr cezalandyryljakdygyny resmi ýagdaýda yglan edipdir. Şahzadanyň garyndaşy Graf Paris köpden bäri Julietta aşyk bolup, oňa öýlenmek niýetiniň bardygyny Capuletlere habar beripdir. Capuletler Paris'i kän bir halamandyr. Ýöne şonda şahzada bilen garyndaş bolmagy kim görmändirler. We ýakyn wagtda olar uly maskaly bal ýa-da dawara gijisi gurnajakdyklaryny aýdyp, oňa Graf Paris'i hem çagyrypdyr. Romeo da Capuletleriň maşgalasyndan bolan Rosaline aşyk bolup we hiç hili jogap alyp bilmän jebir çekip ýören eken. We onuň dostu Benvolio oňa "Söýmeýän bolsa zorlama dostum. Nesibeňde bar bolsa, sen ondanam gowy gyza duşarsaň" diýip göwnlük beripdir. We Capuletleriň ýakynna maskaly bal gurnaýandygyny hem aýdypdyr. We dostlary Merkusiony hem ýanlary bilen alyp, üç dost Capuletleriň düşmanlygyny seretmezden ýüzlerine maska giyip şol bala barypdyrlar. Şol aralykda Julietta hem öz otagyna sırdaşy hyzmatkar bilen bagla çykmaga taýýarlygyny bitirip, aşaga dawara dalyna inipdir. We biraz salymdan soňra Romeo we Julietta ilkinji sapar bir-birini görüpdirler we desine aşyk bolupdyrlar. Dostlar ýüzlerini näçe maska bilen gizlese-de, Juliettanyň daýysy Tybalt olary derrew tanapdyr we desine Lord Capulete habar berip, olary cezalandyrmaga ruhsat bermegini sorapdyr. Emma Lord Capulet ýok. Şu wagt degen meselebi şahzada we garyndaşlary hem şutaýda. Eger ulug ok çykaýsa, şahzada iki maşgalany da agyr cezalandyrjakdygyny aýdypdy. Şonuň üçin soňra cezalandyrarsyň diýipdir. Ýene-de biraz salym soňra Juliet Graf Paris'i görüpdir we ony halamaýanlygy sebäpli oňa görünmejek bolup hyzmatkary bilen başga tarapa ýörep başlapdyr. We Romeo hem ýaýdanman desine Juliettanyň ýanyna ýörep barypdyr we oňa "Men seniň kimdigini bilemok, ýöne meniň saňa ilkinji nazarym düşdigi pursatdan başlap aşyk bolandygymy anyk bilýän" diýipdir. Julietta söýgü dolu gözleri bilen Romeo utanjyraپ ýylgyryp seredipdir-de, ýoşluk bilen "Sen kim?" diýip sorapdyr. Romeo jogap berip ýetişmänke, Juliettanyň sırdaşy hyzmatkar Julietta ol Lord Montague'nyň ogly Romeo diýip jogap beripdir we desine "Hany inni çal tuştaýdan giderin. Ýogsa kakan Lord Capulet bize tarap gelýär. Başymyza bela geläýmesin" diýip Juliet'i çekip alyp gidipdir. Hyzmatkaryň bu diýen sözlerini eşiden Romeo Juliet Capulet diýip gaýtalapdyr we aşyk bolan gyzynyň ganym düşmanynyň maşgalasyndanlygyna hayran galypdyr. Emma näme bolsa şol bolsun, men öz söýgenimden el çekmerin diýen karara gelipdir. Bal guturan soň Romeo öýüne giden ýaly bolup,
Juliettalaryň bagyny bukulup, Julietta bilen duşmaň ýoluna gözläpdir. Biraz wagtdan soň asmandaky aýyň ışıgy garanky gejany ýaktyldypdyr we birden Julietta balkona çykypdyr da Romeo, men seni söýýärin diýipdir. We muny görüp we eşidip duran Romeo hem balkonyň aşagyna gelip Julietta, men hem seni söýýärin diýip jogap beripdir. Iki ýaş juwan bir-birine söýýändigini aýdyp, tä ömürleriniň soňuna çenli bile bolmaga söz beripdirler. We birden Julietta enatasynyň onuň Graf Paris'e durmuşa çykmagyny isleýändiklerini we ýakyn wagtda toýlarynyň bolmagynyň mümkindigini aýdypdyr. Romeo, Julietta, eger beýle bolýan bolsa, biziň enatalarymyzyň garşy bolmagyny seretmezden, men sana edil ertiriň özüne öýlenmäge taýýar diýipdir. Julietta bir salym pikir edipdir we biziň bir ýolumyz bar. O da gizlin öýlenmek diýipdir. We Romeo bu pikiri goldap, özüniň gowy tanaýan bir ruhanasynyň bardygyny we onuň kömek etjekdigine inanýandygyny aýdypdyr. Şeýlelikde iki ýaş juwan bir netije gelipdirler. Julietta hem bolýa, men hem sırdaş hyzmatkaryma inanýan. Ertir gün ortan saat 12 töweregi men ony bazara uğradyrum. Maňa şonuň üstünden habar urat diýipdir. We Romeo hem bolýa diýip iki aşyklar ertire çenli hoşlaşypdyrlar. Ertesi ir bilenden Romeo köpden bäri gowy tanaýan ruhany dosty Lawrence'in ýanyna barypdyr. Lawrence orta ýaşlaryndaky akylly ruhany eken. Ol diňe ruhanylyk etmän, isem türlü otlardan derman hem ýasap, hastalara kömek edýän eken. Romeo oňa näme sebäp bilen gelendigini düşündiripdir. We Lawrence oňa bolýa, men size kömek ederim we sizi öýrerim. Belki siziň öýlenmegiňiz iki maşgalanyň arasyndaky düşmançylygyň ýatmasyna kömek bolar. Siziň ikiňiz şu gün öýlenden soň şutaýa gelin we men sizi öýrerim diýip söz beripdir. Bu sözleri eşidip şadlygyndan kuş kimin ganatlanan Romeo ruhany Lawrence'i taňrylygyny aýdyp gujaklapdyr da göni bazara tarap ylgap gidipdir. Bazarda Julietta'nyň sırdaşy hyzmatkary tapyp, ol gowy habary ýetiripdir. We hyzmatkar destine öýüne dönüp, ýaşy habary Julietta ýetiripdir. Julietta hem ören şat bolup, ýüzündäki ýylgyrşyny enatasyna görkezmejek bolup, içinden şatlanyp gezipdir. We enatasyna öýlen Graf Paris bilen boljak toýundan öň gidip, ruhanydan ak pata aljakdygyny aýdypdyr we enatasy oňa ruhsat beripdirler. Öýlen saat 2-de Julietta buthana barypdyr we Romeo we ruhany Lawrence otaýda oňa garaşyp oturan ekenler. We biraz salymdan soňra ruhany Lawrence bu iki ýaş juvany öýüripdir. Täze öýlenen iki ýaş şadlygyndan uçajak bolupdyrlar. Ýöne Julietta'nyň wagtynyň çäkli bolanlygy sebäpli derew izine dönmeli bolupdyr. We Romeo hem bu gowy habary dostlary Benvolio we Mercutio aýtmak üçin olary gözlemäne gidipdir.
Romeo dostlaryny şäher merkezindäki bazaryň ýanyndaky uly meýdançyda tapypdyr. Ol gelen wagty öz dostlarynyň Tybalt bilen jedel edip duranyny görüpdir we mesele näme diýip sorapdyr. Ve Tybalt ona meselesiz Montague'laryň maşgalasy. Men seniň gizlin maskaly bagly gelenini gördüm. Ve sen ähli eden etmişleriň üçin jogap bermeli bolarsyň Romeo. Men seni duele çagyrýarym diýipdir. Şol döwürlerde duelden boyun gaçyrýan adamlaryň mertebesini pese düşürüp gorkak diýen tagmadak ýan ekenler. Ýöne şonda da Romeo Tybaltyň duele çagyryşyny ret edipdir we dostunyň awragyny gorumak üçin Mercutio Romeo'nyň ýerine men çykýan sen bilen duele diýip desine Tybalt bilen kılıçlaşmaga başlapdyr. Romeo bilen Benvolio näçe synanyşsalar da iki kılıçlaşan adamy aýyrmak başarpandyr we birden Tybalt Mercutiony kılıçlap öldüripdir. Ýakyn dostunyň öldürilenine gahary gelen Romeo Mercutionyň kılıjyny alyp Tybalt bilen söweşe başlapdyr we 2 minut soňra Tybalty öldüripdir. Bu acı wakalaryň şaýady bolan Benvolio Romeo ýüzlenip seninni çaldyrak gaç. Ýoksam şahzada Escalos geläýse ýagdaýlar haserwet bolar diýipdir. Ve Romeo gaçyp gidipdir. Biraz wagtdan soňra şahzada Escalos öz ýaragly adamlary bilen gelipdir we Benvolio ähli zady boluşy ýaly aýdyp beripdir. Soňra şahzada Escalos esasy günäliğiniň Tybalt bolandygyny sebäpli Romeo'ny öldürmek ýerine ony Mantua şäherine sürgün etmeli diýip şol ýerde karar çykarypdyr. Bu bolan wakalar şäherde gaty çalt ýaýrapdyr we her kim ol hakynda gürrüň etmäne başlapdyr. Bu wakadan Julietta'nyň bazarda söwda edip ýören hyzmatkary we sirdaşy hem habar tapypdyr. Ve desine öýüne dönüp ähli bolan zatlary Julietta aýdyp beripdir. Julietta öz daýysynyň şol gün durmuşy çykdygy adam tarapyndan öldürilendigine gaty gynanypdyr we näme etjegini bilmendir. Soňra hyzmatkar Tybaltyň onuň ýakyn dostuny öldürip elini kılıç almaga mejbur edendigini aýdyp beripdir. Julietta hyzmatkaryna Romeo'ny sürgüne gitmesini görmek isleýändigini aýdypdyr we sirdaşym ona men Romeo'nyň ruhany Lorenzo'ň buthanasynda bukulýanyny bilýärin we men ona baryp ertir şäheri terk etmäňke gelip seniň bilen görüşmegini gerekdigini aýdyryn diýip söz beripdir. Romeo buthanaga gaçyp gelip ähli bolan zatlary ruhany Lorenzo aýdyp beripdir we özüniň aşygy Julietta bilen hem görüşüp bilmejegine gynanyp gözleri ýaşa dolupdyr. Ruhany Lorenzo ona sen şükür et, sebäbi şahzada Escalos seni öldürmeli diýen karar çykarmady. Sen gowsy sesini çykarman Mantua git. Hemme zat köşeşen soň men şahzada bilen gürleşip seni bagşlamagyny we ýygyna Verona gelmegine ruhsat bermesini haýyş ederim diýipdir. Şol aralykda Julietta'nyň hyzmatkary hem buthanaga baryp ýetipdir we Julietta'nyň habaryny Romeo ýetiripdir. Şol gece Romeo ýene de gizlinlik bilen Capuletlerin bagyna gelip Julietta bilen tuşuşypdyr. Iki ýaş juwan kynçylyklara seretmezden bir-birine wepaly boljagyna söz beripdir.
Daň ýyldyzynyň göründügi wagty Romeo öz söýgülisi bilen hoşlaşyp Mantua şäherine tarap ýola düşüpdir. Julietta bu bolan zatlara gamgyn bolup kän ağlapdyr. Onuň sırdaşy hyzmatkär oňa her türlü göwnlük berip köşeşdirmek isläpdir. Emma ýene-de Julietta ağlamagyny dowam etdiripdir. Ertesi ir bilen Lord we Lady Capulet Julietta'nyň otagyna gelip oňa göwnlük beripdirler. "Bolýar edim, biz seniň Tybaltyň ölümlügi üçin ağlaýandygyny bilýäris. Ýöne gynansak da, bu durmuşda şeýle elbet günlerim bar" diýip göwnlük beripdirler. Bir salym dymyşlykdan soňra Julietta'nyň ejesi Lady Capulet "Gyzym, gamgyn bolma. Biz sana gowy täzelik bilen geldik. Sen şu hepdäniň 4-nji güni şahzada Escalosyň ýegeni Graf Paris'e durmuşa çykýarsyň" diýipdir. Ve Julietta bolsa ağlap, "Ýok, men oňa durmuşa çykmak islämok" diýip gyýrypdyr. Muňa Julietta'nyň kakasy gaharlanyp, "Biz sana razylygyňy ber diýip gelmedik. Biz sana sen isleseň-de, islemeseň de şu hepdäniň 4-nji güni şahzada Escalosyň ýegeni Graf Paris'e durmuşa çykýandygyny habar bermäge geldik" diýip Lady Capulet hem ýany bilen alyp Julietta'nyň otagyndan çykyp gidipdir. Julietta hasam beter gama batyp näme etmeliligini pikir edip başlapdyr. Hyzmatkär sırdaşy oňa "Eger sen ene ataňa Romeo hakynda aýtsaň, ýagdaýyň has beterleşer. Sen gowsy şol grafa durmuşa çyk" diýip maslahat beripdir. Emma Julietta "Desine ýok, men oňa hiç wagtym durmuşa çykmarym" diýip jogap beripdir. Julietta'nyň kellesine bir pikir gelipdir we ol "Men derew ruhany Lorenz bilen gürleşmeli" diýen karara gelipdir. Tiz wagtdan soňra ol ruhany Lorenz'in bolýan ýerine tarap ýola düşüpdir. Julietta ol ýere baran wagty ruhany Lorenz bagdaky ösümlikleri suwa ýakyp duran eken. Julietta gözleri ýaşaryp ruhany Lorenz'e ýüzlenipdir. "Ruhany Lorenz, maňa kömek et. Meniň ene atam meni şu hepdäniň 4-nji güni şahzada Escalosyň ýegeni Graf Paris'e durmuşa çykarjak bolýarlar" diýipdir. Ve ruhany Lorenz hem "Emma beýtmek bolmaz, sebäbi sen bireýän buthanada Romeo durmuşa çykdyň" diýipdir. Julietta hem ony "Ene atam bilse-de meni mejbur Paris'e durmuşa çykarmakçy bolar. A men bolsa şoňa durmuşa çykanymdan ölenimi has makul bilýärin Lorenz. Sen maňa kömek et" diýipdir.
Lorenz bir salym pikirlenip durupdyr da, "Bolýa, men sana kömek etjek. Sen şu ýerde biraz garaş" diýip, özüniň derman ýasaýan ýerinden bir kiçijik çüýşede bir içki alyp gelipdir. Ve Juliet da "Sen şu içkini al da öýüňize baransaň iç. Bu içki seni 2 günlük uyku komasyna salar ve senin bedenin ölü adamyň bedeni ýaly soğuk bolup, sen hiç zady duýman agyr uykuda ýatarsyň ve senin ene ataň seni öldü diýip pikir eder ve seni jaýlamak üçin taýarlyga geçerler ve ol hem bir näçe güne sürer. Ve men şu gün desine ruhany Johnny bu bizim planymyz hakynda Romeo'ya haber vermäge uğradaryn ve ol gelip seni alıp gider. Neticede siz başka şehirde bagatly ýaşarsyňyz" diýipdir. Bu pikir Juliet'ni begendiripdir ve ol şol kiçijek çüýşäni alyp, "Bolýa, men ony öýe bardygym desine içerin. Siz ruhany Johnny hükman uğradyň" diýip öýüne tarıp ýola düşüpdir. Juliet de öýüne gelip ene atasyna "Men bugün biraz gaharlandym. Meni bagyşlaň. Bolýa, men siziň aýdyşyňyzy ýaly ederin we Graf Paris'e durmuşa çykaryn" diýipdir. Lord we Lady Capulet bu habara şat bolupdyr. "Tüveleme gyzym. Ine bu dogry karar. Biz hem senin bagtly bolmagyny isleýäris" diýipdir. Juliet de ýene de biraz salym oturup, soňra ene atasyna "Meniň uykym geldi. Indi men gidip ýatjak. Geceňiz rahat bolsun" diýipdir. Ýatagyna geçmänke şol bukulgy duran kiçijek çüýşedäki içkini alyp desine hemmesini içipdir ve "Görüşýänçek Romeo" diýip gözlerini ýumupdyr ve bir salymdan uyku komasyna giripdir. Ertesi gün ir bilen ruhany Lorenz, ruhany John'a ähli planlary jekmejek düşündirip, oňa Mantua şäherine gidip Romeo'ya getirmegini haýyş edipdir. Ve ruhany John desine ýoly rowana bolupdyr. Ýöne yaman habar has çalt ýaýrap, Romeo'nyň ýaşaýan Mantua şäherine hem baryp ýetipdir. Romeo'nyň kömekçisi gelip oňa bu ajy habary aýdypdyr. Ve Romeo gaýgy-gama batypdyr. Soňra ol, men Verona gidip Juliet'ni görjek ve zäher içip onuň cesediniň ýanynda öljek diýipdir. Sebäbi diňe şeýle ýagdaýda biz Juliet bilen bile bolup bileris diýipdir. Kömekçisi oňa bir zat diýmekçi bolupdyr ýöne. Romeo ony diňlemän şäherdäki farmasewti gözlemäge gidipdir. Ve biraz salym ýörep farmasewti tapypdyr ve oňa özü üçin zäher satyn almak isleýändigini aýdypdyr. Emma farmasewt oňa bu şäherde zäher satmak gadagan diýipdir. Şol wagt Romeo farmasewtiň garyp eşigini üns berip seredip durandan soň oňa köp pul höderläpdir ve hiç kime aýtmazlyk şerti bilen iň göýçli zäheri satyn alypdyr ve dogry Verona tarap ýola düşüpdir. Romeo'nun Mantuany terk edeninden bir näçe saat wagt geçen soň ruhany John Mantua baryp ýetipdir we Romeo'ny tapyp bilmän haýdan-haý ýzyna Verona tarap hereket edipdir. Akşam ara Romeo Verona ýetip gelipdir we gizlilik bilen Juliet'niň gömülmezligiň saklanýan ýerine tarap ýörep barypdyr ve ol ýerde kapynyň öňünde Graf Paris'i görüpdir
Graf Paris Romeo yüzlenip, "Sen wärde näme işläp ýörsiň, ganhor Romeo? Sen Juliettanyň ölümine günäkär. Sebäbi sen onuň daýysyny öldürdin we o da gam çekip ýok boldy" diýipdir. Romeo hem oňa yüzlenip, "Seniň bar aýdanlaryň ýalan. Men Juliettany söýdüm we hinizim söýýärin. Çekil ýolumdan. Men Juliettany soňky gezek görmek isleýärin" diýipdir. Emma çekilmegiň ýerine Graf Paris gylyjyny çykaryp, "Sen ony inne hiç wagtdan görmersiň. Men oňa ýol bermerin" diýip Romeo'nyň üstüne topalypdyr. Ve Romeo hem öz gylyjyny çykaryp Paris'i gysga söweşden soňra öldüripdir we onuň cesediniň üstünden atlap Juliettanyň bolýan ýerine ylgap giripdir. İçeride Julietta sowuk otagda sowuk daşyň üstünde buz ýaly sowuk bedenli oklap ýatan eken. Ve Romeo onu görüp ağlapdyr ve iň soňky sapar söýgülisine okşap, "Julietta, biz ilmidama bile bolars" diýip jibisindäki zäheri çykaryp içip Juliettanyň ýanyna sowuk daşyň üstünde ýatypdyr. Sähel wagt soňra zäher öz işini ýerine ýetiripdir we Romeo ölüpdir. Şol aralykda ruhany John hem Verona ýetip gelipdir we ruhany Lawrence Romeo'ny tapyp bilmedigini aýdypdyr we onuň Verona'da bolup biljegini de aýdypdyr. Bu habary eşiden ruhany Lawrence, "Eýwah, bir näçe sagat soňra Juliet oýanır we Romeo'ny ýanynda görmese, näme etjegini bilmez. Men häzirki günde Capuletleriň öýüne gidip Juliettany halas etmeli" diýip Capuletleriň öýüne tarap ylgap gidipdir. Heniz ruhany Lawrence gelip ýetişmänke, Romeo'nyň zäherden öleninden biraz wagt soňra Julietta koma uykusundan oýanypdyr we ýanynda ýatan söýgülisi Romeo'ny görüpdir. We "Romeo, söýgülim, gözleriňi aç, men uykudadym" diýip onu kucaklapdyr. We onuň sowuk bedeninden we ýanynda ýatan zäher çüşesini görüp, onuň zäher içip özüni öldürendigini bilipdir. "Romeo, sen näme üçin beýtdiň? Sen bolmasaň maňa bu durmuşyň manysy ýok" diýip ağlapdyr. We birdenke ayak seslerini eşidip Romeo'nyň gylyjyny alyp öz ýüregine sokupdyr we Romeo'nyň üstüne ýykylyp jan beripdir. Şondan sähel wagt geçer geçmez ruhany Lawrence şol ýere ylgap giripdir we biraz soňra Juliettanyň ene atasy, hyzmatgar we şahzada Escalus hem şol ýere gelipdirler. Bu habary eşidip Lord we Lady Montague hem ylgap gelipdirler. Soňra ruhany Lawrence şo taýda ýananlara hemme zady giňişleýin aýdyp beripdir. Ruhany Lawrence sözünü tamamlandan soň şahzada Escalus Capuletlere we Montague'lere yüzlenip, "Anha, görýäňizmi? Siziň uzaga süren ganym düşmançylygyňyz nähili derejeli bitkileri alyp bardy. Belki inni aklyňyza aýlanyp şu düşmançylygyňyza soň berersiňiz" diýipdir. We Capuletler hemde Montague'ler onuň bilen alalaşyp, ýaraşyp, mundan soňra hiç wagt düşman bolmajaklaryny we uruşmajaklaryny söz beripdirler.
Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videomyzyň soňuna geldik. Eger şu video göňsüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýär. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.